Hawa, bugün hem zat öňki siýaly ýene-de size Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan tasdiklanýan İstanbul'un merkezinde yerleşen İstanbul Bilgi Üniversitesi barada maglumat bermekçi. Bir näçe ogurlary bilen tapawutlanýan İstanbul Bilgi Üniversitesi 2026-2027 okuw ýyly üçin talyplara kapılarını açtı. Eger sen hem durmuşyňy bilim bilen üçin etmek isteýän bolsaň, unutma, durmuşyň açary elbette bilimdir. Arzuňdaky ogry Azim danışmanlygynyň kömegi saýasynda $1000 depozit bilen şu günden öz ornuny aýryp bilersiň. Uly skitskalar saňa garaşýar. Bilimiň joşup gaýnap çykýan Bilgi Üniversitesi bilen onuň ynamly we ygtyýarly wekili Azim danışmanlyk. Sen hem bize goşul, belinen nomerler bilen häzirjaň et. Bolýarmy? Azim Consulting.